Mehran ileşer gadyrly sportçy anköýler sport eleýänse volleybol duşuny göýdürleýär. Elbetde siz bilýänsiňiz şu günler ýurdumyzda volleybol boýunça bir ulokan sport bayramçylygy dowam edýär. Ýagny volleybol boýunça Türkmenistanyň ýokary ligasynyň oýunlary alınıp borilýar. Bu ýerde volleybol boýunça Türkmenistanyň ýokary ligasynyň oýununy toporlar, ýagny Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk ministrliginiň Gala volleybol topory olar öz uşuny alyp bary. Olaryň garşydaşy Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika institutynyň Kerwen volleybol topory özleri oýun geçirýär. Indi Gala hakynda aýdanmazda Gala 1-nji aýlagy Türkmenistanyň ýokary ligasynda ören üstünlükli tamamlady. 3-nji orny, 1-nji aýlag boýunça 3-nji orny munasip bolmagy başardy. Häzirki wagtda da 2-nji aýlagyň oýuny elbetde biz Galada galy berse Kerwene de üstünlük arzu edýär. Indi Gala hakynda aýdamyzda Gala esasan birnäçe toporlardan oýunçylar özüne kabul edip aldy. Hemem şu mövzumda Gala volleybol topory öňküdüne görä has ýokary oýunlary görkezmegi başarýar. Biz hem ilki bilen tesirimiziň başynda sizi Gala volleybol toporynyň düzüm bilen tanıştyrmakdan başlaýar. 8-nji belgide Döwlet Annabaýew, 4-nji belgide Mekan Durdulyýew, 5-nji belgide Kerim Rozukulyýew, 7-nji belgide Aklim Seýitgelliýew. Hemde toporda Martin Bayramow 17-nji belgide bular esasy düzümde oýuna çykan oýunçylar. Toporyň tälimçisi İsagul Çakanow, tälimçiň kömekçisi bolsa Ýurthan Ataýew. Indi Kerweniň düzümi, Kerweniň esasy düzümini 14-nji belgide Resul Kuwandykow, 5-nji belgide Salih Begenjew, 2-nji belgide Şatlyk Agamuradow, 4-nji belgide Baýhan Bahramow, 12-nji belgide Döwlet Ataýew. Toporyň erkin oýunçysy Şir Mämmed Berdiwuliow, toporyň tälimçisi bolsa Tahir Berdiýew topory tälim berýär. Indi geçen oýun var. Bu oýun hakynda hökman durup geçmeli sebäbi bir tarapdarlaryň asla garaşmadyk oýununy häzirki wagtda Ýagşygelli KK Aýfadyň halkara Nevit Dogad Üniversitetiniň topory görkezýär. Ýagny Nevitçi volleybol topory geçen aýlagy 2-nji orny tamamlady. Migrasiýadan soň Nevitçi şeýlelikde Nevitçi hatda geçen duşugyny ören saatlaşykly oýun görkezdi. Hem 2-nji aýlagyň netijesi boýunça 1-nji orna geçmäge de Nevitçide mümkinçilik hasam artýanlygyna mene belläp geçeliň. Elbetde Gala öňküzüne görä has kämilleşenligini nyktadyk. Gala häzirki wagtda da saatlaşykly oýuny görkezip dur. Hazap 6-2 bugun koyunu elbette taraptarlaryň bir pikirini dinleseňä, taraptarlaryň jan koýarlaryň pikirini dinleseňä, olar 3-0 hasabyň boljakdygyna inanýarlar, ýagny Galanyň ýeňiş kazanjakdygyna inanýarlar. Ýöne muny oýun görkezler, ýene bir sanyjy wagtlarda nesip bolsa belli bolar, haýsy toporyň bugun bu aýlagda da üstünlükli oýun alyp barýanlygyny. Indi Gala hakynda aýdanmazda Galkan bilen geçiren duşugyny da Gala ören saatlaşykly oýuny görkezmek başarypdy. Ýene-de häzirki wagtda Gala lider Lutwalya Bastır eýem Novotaki edek. 7-3 çykardy. 4 tukluk ara tapawda 1-nji seýediň netijesi boýunça İsagul Çakanow elbetde ýaş tälimçiniň şagirdleri munasip oýuny bugun görkezip bilýärler diýip biz aýdyp biler. 1-nji eýem seýetde üstünlükli oýun geçirmek olary başardypdyr. Indi Galkanyň Gala bilen geçiren oýuny 3-0 hasabyna Galanyň peýdasyna tamamlandy. Türkmenistanyň İçeri işler ministrliginiň Galkan volleybol topory Galadan 3-0 hasabyna utulupdy. Elbette bu oýun ören täsirli geçdi. Hemem şu aýlagda ýene bir täsirli oýun ýaňam belledik bu oýun hakynda Migrasiýa bilen Nevitçi. Nevitçi 3-1 hasabyna Migrasiýadan üstün çykmagy başardy. Hemem Migrasiýanyň hormatly illeşler bir çempionluk gazanmagyna bökdönüşlük döretdi diýip aýdyp biler. Sebäbi 1-nji aýlagy Migrasiýa ören üstünlükli tamamlapdy. Ýöne bu aýlagda Migrasiýa inni 1-nji tamamlamak bu topora kynlaşdy. Sebäbi 3-1 hasabyna ýene bir gedekne taliň şu oýun elbetde tarapdarlaryň bir esasy üns merkezindäki oýun, ýagny
3-1 hasabyna Newiçi Migrasiýadan üstün çykdy. Ne geljekde bir näçe oýunlar bilen sizi tanış eder. Öňümizde ne ýene-de häzir ýerli utugyny artdyryp dur. Bir has uly ara tapawdy görkezýärler. Galanyň düzümini seredemizde olar öň hazinada ýa-da olaň üçin galkynışda oýnan oýunçular bar, ýa-da talib sportyny oýnan oýunçular bar. Galanyň esasy düzümi şolardan ibarat. Ýagny ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerini tamamlan ýaşlar galada köpüsi öz sport ýoluny dowam etdirýärler. Ine elbetde şoňam täsiri bar. Kerwen öňkülere görä bir sağlaşyk oýuny geçen ýyllara tersalanmazda olar bilen deňeşdiremizde netijeler petrak gelýär. Ýene-de Utugalya 15 utukluk ara tapawut bar. Edil garaşylşy ýaly münasip oýuny görkezmegi başaryp dur. Häzirem top oýuna girdiler, ýene-de galanyň oýunçusy topu batly urgu bilen oýuna girdi 9-njy. Belgili oýunçu İsmail Gurbanow. Ne bolsa Mekan Durdulyp hem hazynada oýnapdy. 1 metr 95 santimetr boýu bar Mekan Durdulypyň. Mekan Durdulyp, Ýurtan Ataýew bular hazynaň has meşhur oýunçularydy. Döwründe Iklim Seyitgelliýew hem hazynada oýnalyp barpdy. Iklim Seyitgelliýew ýaş olimpiýaçylar taýýarlaýyş mektebini tamamlady. Ýaş olimpiýaçylar taýýarlaýyş mektebiniň volleybol toparyny da Iklim Seyitgelliýew, Ýurtan Ataýew oýnalyp barpdylar. 12-5 häzir kwatda 7 tukluk ara tapawut bar. Bugünkü günüň oýunlary hakynda aýdanmazda Galkan bilen Galkynyş özara oýun geçirdi. Galkan 3-0 hasabyna anamly ýeňiş kazanmagy başardy. Ýene-de hasap artýa 13-5. Edil garaşylşy ýaly münasip oýuny häzirki wagtda gala görkezip dur. Edil volleybolu da bir tap geçelim. Es utuklary bar ediline tensa bolşýaly. Gönü bada birinji ýerine ýetirilen urgy volleybol meýdançasynyň içine düşdi, onu es bolýar. Hemem häzirki ýarışlar Halkara Volleybol Federasiýasynyň tasdiklandy düzgünnamasy esasynda. Halkara Volleybol Federasiýasy 2021-nji ýylda düzgünnama tasdiklady. Ýagny 2021-2024-nji ýyllar üçin ýöreýte düzgünnama tasdiklady. Şol düzgünnama esasynda da Türkmenistanyň volleybol boýunça ýokary ligasynyň oýunlary geçirilýär. Indi zenanlarda volleybolu tak geçelim. Şol torun beýikligi bar. Zenanlarda biraz kim gyýyska toýun beýiklik torun beýiklik hakynda aýdanmazda erkeklerde bolsa az kim uduýnurak. Oňam bir ütgoýanlygyny belläp geçelim. Ütgoşlukly bir tarapy. Eminler diýemizde de minörde emin, aşagda emin, hemen baýdakçy eminler bolýar. Volleybolu olar her şol tarapda volleybol meýdançasynyň top içine düşdümi, düşmedimi şonu anyklamak üçin ýöreýte baýdakçy eminler bolmaly. Volleybolu olaram adalatly netije çykarmagy mümkinçilik döredýärler. 16-10 tukluk ara tapawut bar. Näme diýip näme aýdyp bar. Hatda bugünkü oýun garaşylşyndan hem hat ýokary hasap üçin edip dur. Gala hatda öňküzünden bir sarlaşykly oýuny görkezip dur. Sebäbi ýaş oýunçular Kerweniň düzümine 14-nji belgili oýunçulary olan Resul Kuwandykow, olam ýene ýalňyşya 2001-nji ýylda doglan bilen köp oýunçulary 2005-2006-njy ýylda doglan oýunçular amma Salih Begençik 2006-njy ýylda doglan oýunçu. Bulara heniz bir Türkmenistanyň volleybol boýunça ýokary ligasyna girişmäge wagt gerek. Tejribe toplamaga bulara wagt gerek. Şoň üçin bizim ýaş topary üstünlikleri geljekde arzuw edelim. Edil bu mewsümde Kerwen bu oýuny bilen
üçlüge de düşüp bilmez. O üçlük hakkında asla arzuwa medaýmeli olaýmasa sebäbi ikinji aýlagy meýäm olar netijesi zäderki wagtda geçirip durlar hormatly illeşler. Ýöne esasy çempionluga dalaşgar toporlar ba, olar migrasiýa nebitçi Kalkan nip aýdyp bilersine berekella 18-7 häzirki wagtda hasapasa martya hasam kala bilen ne görýäs nibçiň arasynda belki ikinji aýlawda ören netijeli dowuşuk bolaýmy mümkin. Has orta ýene bir adamny tap geçelim bu ýerde Kalkan kala bilen bolan oýuny 3-0 hasabyna utully bolmasa Kalkan Türkmenistanyň çempionlugyny kazanyp gören topor. Ören batlar goý. Ýaş oýunça saklamak asla başardan diňe aljaranly pursatda saklanyp durlar. Hatda 7 tukdan soň utugamadan görmediler. Kerwanyň oýunçylary hatda ençeme wagt ýaryny utugamadan planoklar dol oýuny elally. Galawal bol toporuny 19-7 häzirki wagtda hatda belki Türkmenistanyň wal bol oýunçy ýokary ligasynda has ulu hasaplı oýunyň döräýmegen mümkin. 10 sany topor gatnaşýan birinji aýlawyň ýadyr netijeler hakynda biz durup geçeriz. Birinji aýlawda da ýaňam nöwtadyk öňdäki üçlük bilen tanışdyrdyk. Ýöne birinji aýlawda ne beýleki toporlar nähil netijeler görkezdi. Ýani olaň üçin Kerwin fikirinci bolup tamamlady. Kala bolsa ne üçüncü bolup formatda illeşler biz ýani nöwtatdyk tamamlamagy başardy. Ne häzirki pursatda ýam 20 utuga ýetme başardy. 28-12 utukluk ara tapawutda. Ýene-de topu oýuna berýär. Ne birinji aýlawda bir has goşawrak toporlar bar bu ýerde. Olaň üçin ne nöwtat bolar Talib Sportdan maliýeçem hatda garaşylýan netijäni birinji aýlawda görkezip bilmediler. 21-13 utukluk ara tapawutda. Kala bolsa 3-nji orny birinji aýlawda. Ýöne bu aýlawda Kala bilen ýatlaýar nebitçi ören tijen ýane berekella 22-8 häzirki wagtda hasap as ulara tapawut oýun dowam edip dur birinji setde. Belki batlar goý, belki garşydaşlarynyň has öz almak üçin ömine urgu diýen ýaly 4-nji belgili oýunçy Kahar gadawyna erkedip bilmeýän ýaly Baýhan Bahramow. Ýöne kahar gadawyna häzir erkedäýmesi sebäbi 22 utuga ýetdi. Hem Kala hatda täkelçe urgulaňysy bilen eminni tapawutlanyp otur. Ýene-de bu urgum meýdançadan balbol meýdançasyndan daşna çykýar. Indi ýöne köýçe urgular bilen ýalňyşlyga Kerwin ýol berip dur. Bulam elbette toporun aljaranlyga düşýänliginiň ilkinji alamaty. Ýöne köýje bir urgulara minni balbol meýdançasyndan daşna çykyp dur ýetişmek başardan. Ne ikinji gedekki batlar goýda 12-nji belgili oýunçy toporu Döwlet Ataýew 2002-nji ýylda dowran oýunçy utup getirmege mene başarýar. Görelim Döwlet Ataýewiň Isaguly Çakanowyň özüm bir näçe toporlarda oýnapdy. Ýaş tälimçi. Ýene-de Kala bolsa bu ýerde nowatdaky utugyny kazanmaga mümkinçilik döreýär. Hazinada ýatladypdy köp oýunçylary oýnapdy. Talib Sportda da oýnanlar bar. Umumyň aýdanmazda tejribeli oýunçylar hormatly illeşler jemlenipdir. Berekella topu ören dürtballarda we ne 9-njy belgili oýunçy bada-bad öz toporuny Kala İsmail Gurbanow utup getirdi. Bolmasa ne olaň ýaş oýunçylarynyň biri bu oýunçy 1 metr
90 santimetr boyu var. Yani olameyen birinci seýediň dowamynda bir 4-5 şedek diýen ýaly tapawutlaryny innem 4-nji belgili mekan durdulyp tejribeli oýunçy birinji seýedi jemläp berýär. Birinji seýetde ular tykmaçlykda şeýlelikde gala ýeňiş gadanýar. İkinci set başlanýar. Birinji setiň netijesi boýunça dol artykmaçlykda Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň gala volleybol toporu ýeňiş gadandy. İkinji set häzir görür, tomoşa eder. Elbetde mümkinçilik ýokary gala üçin a toporda oýnaýan elbetde gala häzirki wagtda esasy garşydaşyndan hem üstün çykdy. A toporda ýagny galkandan üstün çykdy. Şoň üçin indi bir galany ikän çekindirip biljek oýunlara ýok, öňümizde ol ilnik oýununy galkynyş bilen geçirer, soňky oýunum Talib Sport bilen geçirer. Ýöne men aýdy biljek, eger şu oýununy, şu depgünini saklasa, inniki oýunlarda da galkynyşyň asowurty galkynşa garşy, Talib Sport'a garşy galanyň geçirjek oýunlaryny ýeňiş gadanmagy mümkinçilik bar. Sebäbi gala bu toporda esasy üstünlüğe bir yakın topor oyun. Çempionluk üçün hem görüşen topor bolan galkandan üstün çıkmak başarıpdy. Şoň üçin hem inniki oýunlar kän bu toporu çekindirmese gerek. Ol ýöne biziň öz pikirimiz galandan näme nesip bolsa biz inniki oýunlaryň üstünlüğüne durup geçenmizde bir ýatlak geçer, görür, şol oýunlaryň üstü bilen göz ýetirer. Inniki geçirecek doğuşun. Inniki tapporda kerwen diýinçe alışda bolar. Kerwen inniki tappor elbetde diýinçe almak bilen alyp barar. Ýene bir baatlar ýöne hasap elbetde 2-2 ýalňyşdy, tora galtaşdy, ne hasabam 2-2 bolýar bu ýerde. Ne tap geçelim. Kerwan ýene de bu ýerde şol bellenen bölekde hereket etmedi. Şoň üçin mene ýene de utugy häzir galan oýunçy tugadandy. Üçüncü utugy bolýar. Elbetde ören baatly urgu, elbetde bu baatly urgu bilen emine üstünlük kazanmak häzirlikçe başardan o üstüne hasap ýene de deňlenýär. İkinci setde de hasap ýagny deň derejede. Şeýlelikde oýun dowam edýär. Hasap 3-3 elbetde ýanky utuk Kerwene berildi. Gaýtadan elbetde var ulgamyna seredildi, video gödökçülüge seredildi. Şondan soňra da Kerwene utuk berildi. Ýöne bir zada aýratyn bir nötap geçeliň. Näme oýunçylar ihlas edýär, şoň üçin her bir utugam olar. Öz toporunyň gelip boluşmagy üçin, bir toporunyň üstünlüğün gelip boluşmagy üçin san çekýärler. 4-3 häzirki wagtda o taýda toporuň ihlasyýaty. Kerwan ýene de utugalya 4-4 dowam etdirýär. Ikinji sede tahir berdi. Häzirki wagtda aýak üstünden öz şagirtlerine talapkar tälimçi öz görkezmelerini ýetirýär. Ýene bu talapkar tälimçiniň şagirtleri bugun münasip oýuny görkezip bilmezler. Onu bize ýa markaýyn aýdyp bilýär. Sebäbi gala galkandan üstün çykdy. Bu toporun esasy wekilinden üstün çykma başardy. Bu toporda esasy duşuga geçirildi. Ol migrasiýa bilen Neviçiň arasynda bolup geçdi. Onu da ýam 3-1 hasabynda Neviçi üstün çykdy. Neviçi geçiren iki duşunyň netijesi boýunça häzirki wagtda iki oýunda da üstünlikli duşu geçirmek bilen birinci oýununda 3-0, ikinci oýununda da 3-1 hasaplar bilen garşydaşlaryny utmagy başardy. Şeýlelikde bu toporda Neviçi esasy topor bolmagyna galýar. Migrasiýa bolsa ikinji orun sebäbi bolup Neviçiden ýatlady. 3-1 hasabyna utuldy. Bu ýerde ýetişip bilmedi hormatly illeşler, hasap bolsa 5-5
biraz kem ýalňyşlyga ýol berdi. Ýöne näme? Ýeni wagt ba, mümkinçilik ba, galada ýokary oýun görkezmäge. Görelüň ýene de wagtly urgy. Berekalla 7-nji belgili. Iklim teýtgelli. Wagtly urgulary var 7-nji belgidäki bu oýunçunyň 1999-njy ýylda doglan oýunçu. Iklimiň bu urgusundan soň hasap altan çykýar. Bular şol Mekan Durdulyýew, Iklim Teýtgelliýew, Ýurtan Ataýew öň bir topordy. Ýagny Hadynada oýun alyp bardylar. Kerweniň oýunçusy, 4-nji belgili oýunçu Baturgoy Bayhan Bahramow 2002-nji ýylda doglan. Kerweniň voleybol topory, basketbol topory var. Başga da bir näçe handbol topory var. Umumyň Türkmenistan Ruhwelentliň we Sagdynyň ýurdatly universitet ýarşylaryna da bu topor çykyş edip gelýär. Kerwen sport klubynyň talipleri asla garaşmadyk pursatydy. Döwlet Ataýew, Garaşman Nurkan topu basmak bilen öz toporuny utup getirmek başardy. Elbetde bular toporun öňe çykmagyna getirýär. 7-6 ýadyrky wagtda hasap. Kerwen öňde. İkinji sehetde Kerwen öňde, ýöne uzak wagtlar beýle bolmasa gerek. Ýene de detine hasaby 7-7 hormatly ýerler çykarmagan başardy. Bu ýerde esasy tap geçeliň biz ýaňam belledik voleybol oýuny Tomsk Olimpiya oýunlarynyň maksatnamasyna girýär. Esasanam Ýewropada şo Euroliga ýarşylary we voleybol oýunçy ören üstünlikli geçýär, Ýewropa çempionatlary voleybol oýunçy hasaplaşykly. Fransiýa, Italiýa soňky ýyllarda Italiýada Tomsk Olimpiya oýunlaryna ýokary netijeler görkezýär. Münwerdäki emin elbetde öz gelen kararyny üýtgetdi. Ol başda hasabyň 7-7 digini, ýani Kerwene utup bermejekdigini eglan edipdi. Ýöne gaýtadan şol video gözegçiligi seredildi. Hemem ol ikinji gedek göz pikirini üýtgetdi. Ýöne biz aýdýar, biz nygtaýar, emin bir gelen pikirini üýtgetmeli dälmi gadiyat. Olam eýäm eminiň bir ýalňyşanlygyny görkezýär. Hasap 8-8. Doğru video gözegçiligim gerekdir. Video gözegçiligiň peýdasy bar. Ýöne eminim her bir pursatda öz gözegçiligini saklamaly. Ol video gözegçilik bar diýip bir alkaýnaşmaly dälmi kadiyat. Hasap 8-8. Häzirki wagtda ýene de deň hasap. Umumyň aýdanmazda ikinji serde münasip dep günne geçirýär. Kerwen Talib Sport'un 3 hasabyny üstün çykypdy. Elbetde onuň tapiler Talib Sport biz ýatladypdyk, belläpdik. Elbetde birinji aýlawda da häzirki wagtda ikinji aýlawda da olar kän bir özüni dürsäp bilen oklar. Olar umumyň aýdanmazda voleybol boýunça Türkmenistanyň ýokary ligasynda garaşylýan netijäni görkezip bilmeýärler. Bolmasa özleri şol urdan okap bilim alýarlar. 9 olan köp oyunçulary şol urdan okap bilim alýarlar. Görelin Türkmen Döwlet Bedenter we Sport Institutynyň Talib sporty bu mewsümini öňdäki üçlüge goşulmak olary da başartmasa gerek. Ýene de Kerwen bu ýerde hormatly ýerler Portugaliýa umumyň aýdanmazda ikinji setde esasan Kerwen'ni öňe çykmagan käbir pursatlarda başaryp dur, bir ortaça oýuny netijeli saklap dur Kerwen. Görýäs Isaguly Çakanow oň kömekçisi Ýurtan Ataýew häzirki wagtda aýagy üstünde. Voleybollu ökman bira esasy baş tälimçi bar. Hem 2 sany kömekçi bolýar. Onunla tap geçeliň, ýagny 2 sany kömekçi toporda hem ýene bir aýratyn talim bir Lukman toporuň wekiliniň içinde haýsy topor bolan ýagdaýynda da şol toporuň içinde ökman bir Lukman hem yürüyte türgünü bir fizik taýdan taýarlayan yürüyte hünärmen bolmaly. Ol halkara voleybol federasiýasynyň tasdiklan düzgünnamasy esasynda
tälimçi kömekçisi 2 sany. Olamyna Halkara Volleyball Federasiýasynyň ýörüýti tasdiklan düzgünnamasy hormaty illeşler. Ýene göreliň. Berekella ne iklim teýtgelli elbetde ol bir näçe utuklary topora getirmek başardy. Yetişip yetişmedi ýaly otaýda bir uzak aralygam däldi. Ýöne Kerweniň oýunçylary ýene-de ýalňyşlyga ýol berdiler. Gala bolsa hata 10-1 çykarýar. Ýa-ni biz illet belledik. Bir näçe aýra teýmeklerini edil beýleki oýun görnüşlerini köpüdünni bolşy ýaly Faryk hemde gazyl petekler emma voleybolda da onu tap geçeliň. Faryk hemde gazyl petekler. Elbetde gazyl petek ol öz-özünden düşnükli, hatta oýunçynyň oýuny terk etmegine çenni getirip bilýär. Yani käbir pursatlar bolýar, hatta gödöwräk oýunyň düzgün bozulan ýagdaýyny onu hormatly illeşler mana aýratyn biz tamala aderki wagtda görýäs. Ýene-de utuk almak başardy. Bastyr iýgiderli ýam 3-nji gezek öz ýerlikli urgusyndan topar utuk alyp dur. Memnun talyň. Berekella. Ýalňyşça, dogry bastyr iýgiderli utuk alyp durdy. Muny dowam etdirmäge mümkinçilik bolmady. Ýöne bu gezek ýalňyşdy. Indi erkeklerde torun beýikligi 2 metr 43 santimetre deň. Denanlarda torun beýikligi voleybolda 2 metr 24 santimetre deňdiginem tap geçeliň. Başga da bir näçe bu ýerde aýratynlyklar bar. Häzir göreliň topu taýýarlap berdi we ine bu gedege randyr geçirmek başardy hem de 14-nji utugyny kazandylar. Edil 1-nji setde bolşýar, ýa-da 2-nji setde ýene-de iýgiderli şowsuz oýuny görkezmegini dowam edýär. Ne volleybol meýdançasynyň öz talap edilýän ýörüýti ýagtylygy amma talap edilýän volleybol meýdançasynyň sport toplumynyň ýörüýti temperaturasy gemma. Olam oýunlary bir saatlaşykly gurnamak üçin şeýle edilýär, ýörüýti talap edilýän. Hemem topun böküş tizligine de, böküş netijesine de ýörüýti baha berilýän, ýörüýti barlanýan enzamlar bar. Oyun başlamadığından öň hökman topun barlygy voleybolda geçirilýär. Şol voleybol topu şol oyun üçin şol basyşy kada laýykmy dälmi şonu anyklamak üçin ýörüýti barlyg eminler tarapyndan alınıp barylýar. Ene berekella bu ýerde ýene-de utuk alýar. 16-njy utuk eýem bu toplaryň bir köp oýunçylar tapawutlanmaga ýetişdiler. Bu toplaryň eýem ýagny galanyň oýunçylary Mekan Durdulyýew ensemegedek. Ýöne bu ýalňyşlyk eýem sağ eline galtaşya ayak bilen bir gede kabul edip alıp bilerdi. Ýöne bu ýerde iklim teýtgelli az kem ýalňyşdy. Iklim teýtgelli bir näçe toporlarda ýaş olimpiýaçylar taýýarlaş mektebiniň toporuna soň hadyna doýnady. Umuman bir tejribeli oýunçy boldy. Milli ýygnymyzda da oýun alyp bardy. Ýene-de häzir bu gedegem ýalňyşçalar. Ýöne bu gedek iklim teýtgelliýiň goýberen ýalňyşlygy däldi. 16-njy utugy bardy, ýöne Kerwenem biraz kem tijenýär. Kerwen diýemizde Kerweniň basketbol topuny netijeler görkezýär. Basketbol oýunçy Türkmenistanyň ýokary ligasynda da gatnaşýar Kerwen basketbol topory. Ören pas durgy, belki şol geçen gezek ýalňyşanlyklaryny bir nazarda tutup bir has gahar gazap bilen urgu ýerine ýetirdiler. Galanyň oýunçylaryny olaň eýem 17-nji utugy. Eger bugunky ýagny şu dowam edip duran duşugam 3-0 hasabyna tamamlansa, onu eýem 2-nji oýun bolar bu tapyrdaky, ýagny ýetişmek başarýar. Berekella. 2-nji belli oýunçy geçirdi. Ýöne bu ýerde 5-nji belgili Kerim Rozakuliýew ýalňyşdy.
Toporu utuk getirmegi. Häzir bolsa tahy berdi bu yerde oyunçu çalşygyny ýerine ýetirmegi gözüňde tutýar. Ol 9-njy belgili oyunçuny oýuna goýýar. Oýundan çykan bolsa 14-njy belgili oyunçu Toporun bu oyunçu oyun taktikasyna köpräk ýalňyşdy. Resul Kondy köp şoňşuny oň ornuny kuwa kogusyny uryşy oyuna goýberdi. Ene de gala öz tuksanlaryny ýediler artdyrýar. Dogry bir näçegede kerwen oyunçu çalşygyny ýerine ýetirdi. Ýöne bu oyunçu çalşyklary heni de Topora bir täsirini ýetiren ok. Heni bu Topor öz isleýän münasip oyununy görkezmekde kynçylyklar bar. Belli yaptık soňky ýyllarda Italiya, Fransiýa, Braziliýanyň, Argentinanyň milli ýygnalary walbol ören gowy netijeleri görkezýär. Hasam ine Fransiýa bir güýçli topor bar walbollu. Italiýanyň soňky ýyllarda Russiýa Federasiýasynyň ören güýçli bir walbolçulary bar. Göreliň 19-njy utugy erkin oyuncu yine de oyuna girdi. 13-njy belgide erkin oyuncu Şir Mehmet Berdiğuluyev. Erkin oyuncu adatça gysgarak boylu bolýar. Bu oyuncu bir gysgarak boylu oyuncu edil beýlek oyunçularyň boyu bilen deňeşdirenmizde onuň boyuny. Häzir bolsa görürsüz erkin oyuncunyň girmegi Topora nähili täsirini ýetirer. Topu berekella taýýarlap berdi. Ýöne iki oyuncu galtasy, emma üçüncü oyuncu bu yerde topun öňüni yapmakta, topun öňüne böwet goýmakta ören dürs hereketlerini şeýlilikde de Topor utuk kazanma başarýar. Ýagny 18-nji utugy bolýar bu Toporun 18. 19 ýene bir utuk gerek. Hasaby deňlemäge bir utuk gerek. 20-18. Hatta 14 utukluk ara tapawdy döredipdi. Birinji sezon dowamynda has uly ara tapawdy döräpdi. Ýöne inni ikinji sezda edil beýle derejede geçen o ikinji sezda biraz kem bolsa da kerwen tijenli. Ene de Aklim Zeyteli. Men Aklim Zeyteliň bugun oyunyň näme ýyldyzy diýip ona arkaýna atlandyryp biljek. Galada esasy düzüm. Bu düzümken aňsa çalşan ok. Şoň üçin olar ören üstünlikli oyun görkezip durlar. İsaguly Çakanow ýaş tälimçi elbetde öz şagirdlerine ören dürüst görkezmeleri berip dur. Bu ýerde erkin oyunçular ýalňyşdy. Görýäs erkin oyunçular ýalňyşlyga da ýol berdi. Ýöne henide bir ýany ýok. 19-20 häzirki wagtda hasap. Ýöne onu da terasaply bolmaly. Şahy Merdan Gurbanow 2001-nji ýylda doglan ýaş libera diýip hem atlanyrlar. Erkin oyunçu libera ýalňyşdy we bu gedek bolsa walbol meýdançasyndan daşyna çykan top üçin utugy aljak ýene de galkan. Hasawurty Gala ýene de utugy alýar 22-19. Birinji oyun näme galkan bilen şol galkanyşyň oyunu bolanynyň sebäpli biziň biraz kem bir ýadymyzda galypdyr bu oyundaky netijeler bolan. Esasy galkanyň peýdasyna boldy. Şoň üçin bir ýadymyzda galypdyr. Galkan diýip biz belledik. Elbetde galkanam näme bu Toporda ikinji orun bilen häzirki wagtda kanagatlanmalan bolup dur. Galkany ýatlamyzda ýene de 23-nji utuk. Elbetde biz öňe maýdypdyk. Şu tesirimiziň başynda da tapdyk. Elbetde hünärmenler, tarapdarlar bugun galkanyň hasawurty esasy garşydaşynyň biri bolan Galanyň ýagny ýeňiş kazanjakdygyny ananýalar diýip belläpdi. Hemem şol galkan bilen Galaň arasynda koyun hakynda da bellämizde galkanam 3-0 hasabyny utupdy. Diýmek oň üçin bu Topor üçin kerwen kan bir güýçlü garşydaş däl, kerwen bir geçmesi kıyın Topor däl. Şoň üçin bugün görýäs eýäm ikinji setde de Gala häzirki wagtda ýeňiş kazanyp dur. Iki tukluk ara tapawdy bilen. Ýaş oyunçular häzir bularyň ýaş düdüm bar.
tanmazda ne tali sport, kerwönlü yaş oyunçular, kalkınışda da şeyle yaş oyunçular esasy oýnalyp barýar. 22-23. Ne tahir berdiýiň şagirtleri ädim hasaby deňleme olaýlaşýarlar. Olar ädim hasaby deňläp bilerlerem belki ýokary netije görkezýän bilerler diýip umyt edelim. Ine 23-23 elbette hasaby iň soňunda ne deňlemek başardylar. Hasap 23-23. Indi voleybolda şeýle bir düzgün bar. Bu düzgün köp sport görnüşlerinde bar. Stol tenisinde bar, başga da bir näçe görnüşlerde bar. Eger häzir hasap 25 bolsa, yani 24 bolsa, onda 26-24 bol tamamlanmaly. Eger 25 bolsa 27-25 bol tamamlanmaly. Yani iki tukluk ara tapawut bilen tamamlanmaly. 24-23 hasap bolsa ne oyuncu çalışı uzak wagtdan soň ýerine ýetirildi. Galanyň düzümini 8-nji belgidäki oyuncu oýuna girdi. Döwlet Annabaýew oýunny galada ne oyna vermeli. Bu ýerde düzgün odulma ýok. Ine de golu altasda atsasan. O ýerde bir voleybol meýdançasyndan daşyna çykjakdy görünüp durdy. Ýöne ylgap ýetişmek isledi. Hormatly ýeşler, gaderli voleybol jan koýarlar. Voleybol uşunyň 3-nji sedi başlanýar. 2 setden soňra umumy hasapda häzirki wagtda Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň gala voleybol topory öz öňdeligini saklaýar. Indi bir setler hakynda hormatly ýeşler aýratynlykda durup geçer. Umuman aýdanmazda şu oýunna bir gala has taýýarlykly gelendigini görkezýär. Häzirki wagtda A toporda gala bir esasy bir çempionluk üçin görüşüp biljek topor hasap edilýär. Sebäbi bu topor biz öňümni tapdyk Türkmenistanyň Içeri işler Ministrliginiň galkan voleybol toporundan üstün çykmagy başardy. Indi beýleki topor bar. Beýleki toporda esasan Nevitçi bilen o ýerde migrasiýa özara orunlary paýlaşýarlar. Migrasiýa ýöne Nevitçiden 3-1 hasabyna utulanlygyny tap etjeli. Elbetde şol oýun ikinji aýlawda voleybol boýunça Türkmenistanyň ýokary ligasyna bir haýran galdyrjy täsirli oýun boldy. Onam aýratynlyk tamal sebäbi köpler pikir edýärdi. Migrasiýa Nevitçiden üstün çykar öýdüp ýöne beýle bolmady. Nevitçi migrasiýany 3-1 hasabyna tutmagy başardy. Bizim öz häzirki dowam edýän duşumuz hakynda da maglumat berelim. Birinji set esasy gala dol artykmaçlykda geçirdi. Has ulu ara tapawut bilen geçirdi. Ýöne ikinji setde Kerwön tijenni, Kerwön deňeçer oýuny görkezdi. Hatda oýunyň bir başyndan soňuna çenli ikinji setde deňeçer derejede saklanmagy başardy. Ýöne iň soňky pursatlarda iki tukluk ara tapawut bilen gala voleybol topory elbetde öz baý tejribesiniň barlygyny görkezdi. Şeýlelikde de iki tukluk ara tapawut bilen olar ikinji setde öz peýdasyna netijeli tamamlamagy başardylar. Inem 3-nji set häzirki wagtda öňde näme bu ýerde görýär. Ýene de häzirki pursatda Kerwön ýöne bu uzak saklanmasa gerek. Sebäbi galanyň esasy maksady 3-0 hasabyna yeňiş kazanmak bolup durýar. Belki näme 4-2 biraz kem toporda ruhlanma döretmek başardy. Köp toporlarda şu mövzumda üýtgeçlikler boldy. Köp toporlar oyuncu çalyşygyny bir amala aşyrdylar. Şolaň üçin ilkinji nowatda nygtamaly bir galkanyşyň hem köp oyunçulary beýleki toporlarda häzirki wagtda öz sport ýoluny, voleybol ýoluny dowam etdirýärler. Iň wärkisi galada da bar, öň galkanyşda oýnan Meýlis Berdiýew bu mövzumda häzirki wagtda galada öz sport ýoluny dowam etdirýär. Bu oyuncu Maktumly Adnan Türkmen Döwlet Üniversitetiniň galkanyş voleybol toporuny oýnapdy. Ýöne bugun koýuna çykyp bilen o häzirki wagtda biraz kem şikesi bar. Biz elbetde tälimçi bilen söhbet şolamyzda
inniki oyunlara hasawurdy Melis Berdiýewiň belki gatnaşyp biljekdigine tälimçem ynam bildirýär. Bizem Melis Berdiýew inniki oyunlarda görüp bilersip umyt edýärdir bolsa asaba seredemizde 5-3-2 tukluk ara tapawdy elbetde Kerwen saklaba dogry ýöne görür. Gala bolsa esasy 3 nolluk hasaba ymtylýar. Olar sebäbi öz utuksanlaryny bir emem yeňişli netijelerini saklamak üçin, yeňişli ýollaryny saklamak üçin olary 3-0 hasaby görkezmek gerek. Gala utuk berildi. Bu ýerde Kerwanyň kapitany Döwlet Ataýew elbetde Eminiň ýanyna barmak bilen minördäki Emini bir zatlara düşündirjek bolýar. Ýöne Emine ýa näme war gödөгçülük gulgamyny dessine seretdik hemde utornukul netijäni çykaryp olaýam utugy berdi. Gala üstüne ýalňyşça 6-4 2 tukluk ara tapawda saklanyp dur. Berekella diýmek gerek. Elbetde bu set garaşylşyndan has netijeli Kerwen üçin. Ýöne 17-nji belgili oýunçusy Maltyn Bayramow dessine öz toparyny dessine ýene-de utup getirdi. Erkin oýunçy olarda oyundan çykarylýan, oyunçu çalşygy ýygyderli ýerine ýetirilip dur. Şuň koýuny ünserýänsiňiz Kerwenni ikinji belgedäki Şatlyk Agamradow 2002-nji ýylda doglan oýunçy bir kän oýundan çykmady. Bolmasa ol Kerwanyň efasy düzümünde ady berilen oýunçy. Ýöne biz onu oýunyny görmedik. Ýene-de berekella Döwlet Ataýew toparyny tutup getirýär. Ne ýede çykýar bu toparyň hasaby. Ne Izagulu Çakanow. Ýygyderli ýaş tälimçi ne oýunçy çalşygyny bir ýerine ýetirýär. Esasanam ol erkin oýunçuny köpräk çalşyrýar. Toparda adatça 2 sany erkin oýunçy bolýar. Şoňny biri bilen hem köpräk çalşyk amal aşyrýar. 6-7. Bugunyny görýär bolun Kerwen brav kime tijenýär. Ýöne ýene-de ýalňyşdy. 7-7. İkinji döwdüde şeýle boldy. Bir täkelçe ýalňyşlyk bilen olar ikinji döwüň ikinji sädiň ýeňişini garşydaşyna berdi oturuverdiler. Bolmasa şo ýerde bir olur ýaly bir ýeňiş elden gidirer ýaly mümkinçilik däldi. O ýerde ýeňişemadan boljakdy. Ýöne ihlas etdiler, azap etdiler. Iň soňunda da garşydaşyna ýeňişi berdi oturuverdi. Bilam näme sportda bolaýa. Sportda käbir pursatlarda beýle ýagdaýlar hem döräýär. Kapitallaryň baha bermek sportda bir başga meydança girip oyun görkezmek hem näme bir başga diýämi? Şolar ýaly ne? Onuň üçin hem Kerweny de bir seredýär. Dogry oýunçular ýaş, olar alzyraňlyga düşýär, olara da düşünýär, olar köpräk ýalňyş ýalaryny 8-8 äderki wagtda. Gala bolsa elbetde ortaça depini saklaýar. Gala üçin olar ýaly bir kyn oýunlara ýogny öňde. Şoň üçin hem bu aýlagda da Gala üçin üstünlük kemra bolup biler. Döwlet Ataýew bu oýunçy esasy köpräk bir hilegärlik bilen hereket edýär. Ine bu gedegem şeýle boldy. Bu oýunçy üns merkeziňizde saklaň hormatly illeşler. Şu oýunçy köpräk bir topu basmak bilen hereket edýär. Toparyň kapitany Döwlet Ataýew. Toparyň köp utuklaryny şu oýunçy getiripdi. Döwlet Ataýew häzir ýene-de topuň ýanyna 2002-nji ýylda doglan ýaş voleybolçy. Ýok, näme bolsa da bir volleybol meýdançasyna galtaşmaga da ýakyn birinji gedekki urugy ýönün kyn pursatdan başalyp çykdylar. Ýöne ikinji gedek beýle bolmady. 8-nji belgili oýunçy o ýerde. Bir asla pikir etmedi beýle bolar öýdüp Döwlet Anabaýew. Ne topu basmagyň bir öz aýratynlyklary bar. Şo ýokardan basyş bilen urugy ýerine ýetirilenni bir eli bilen. Bu ýerde bir eli bilen ýygyna serpikdirdi, bir golu bilen
İki oyuncu olup ine topun öňüne böwet goýýarlar. Olar ne 7-nji hemde 11-nji belgili oyunçular Aklim Teýtgelliýew top orada. 19 ädirki wagtda. Ýaşgyrlyk Hakaýew adyny nakay Halkara Newtogad Uniwersitetiniň sport toplumunda ýygy derli sportuň bir näçe görnüşleri boýunça ýarışlar geçirilýär. Şol fanyna bir soňky ýyllarda futsal boýunça da olaryň Nevitçi futsal topory ýarışlara gatnaşyp gelýär. Nevitçi futsal topory hem ýokary oýunlaryny görkezmäge çalyşýar. Bu ýerde tejribeli futsal hünärmendimiz hem tälimçilik edýärler. 11-9 iki tokluk elbette ara tapa saklanyp durdy. Ýöne milli ýygnymyzda elbette oýun geçirýän balbolçular amma ne bilen için olaryň bir tejribe toplamak üçin ulokan mümkinçilik. Hemme soňky ýyllarda ýurdumyzda balboluň bir näçe görnüşleri meşhurlygy iýe bolýar. Şol fanyna garda balbol oýunu hem aýratyn meşhurlygy iýe biziň ýaş ýetginjegine balbolçularymyz şol halkara ýarışlaryna dinle gatnaşyp başladylar. Umuman balboluň bir kenarýaka balboluň meşhurlygy häzirki wagtda dünýä ýüzünde artýar. Kenarýaka balbolunyň meşhurlanýan döwletleriň sany ýyl geldigiçe artyp otýar. Kenarýaka balbolunyň näme iki zany oýunçy bolýar. Ne adaty balbol bilen deňeşdirenmede iki oýunçy o ýerde oýun alyp barýar. Ýa-ni garda balbol oýunyny onu da oýunçularyň sanynyň bir ütgoýanlygyny belläliň. Olaň ählisem adaty balbolun bir täsir alan balbol görnüşleri. Ne kenarýaka balbol esasol näme çägeli kenarda oýnalanyp barýar. Ne adyr göreliň 13-11 azap. Ne kenarýaka görnüşler dünýä ýüzünde meşhurlygy iýe şol sany ne kenarýaka balbolum. Kenarýaka balboluny utuksanlar azyrak o ýerde 21 utuk öçenli oýun dowam edýär. Ötesinde de iki oýunçy bolup oýun alyp barmaly. Topuň öňüne bu gezegem 4 ýapdylar we 12-13 ýöne onu da öňdelik kenil galanyň elinde. Gala bu ýerde depgini Gala birjikde depgini gowşadanok. Ne hasabam deňledi ýöne. Bu ýerde ne 13 ýöne utugy hasap etmedi diýen görýär. Soly nädir emin 13 hasap edilýär. Tahir berdi folsony ýatlaýat oýun başlanany bäri diňe aýaw üstünde. Ol öz şagirtlerine iýdi derli görkezmeleri berýär 14-13. On fan topor gatnaşýar. Her toporçoda hem 5 topor. Her güne mine iki oýundan hasawrdy günlere bölünen. Şonu da her toporçoda da ne bir toporam diýinjalşda bolýar. Ol ne ýörüte oýunyň meýilnamasy. Ikinji aýlygyň meýilnamasy. Her toporlar ne diýinjalşy kabul etmeli. 5 topor, 4 topor öýlar oýuny geçirip birem diýinjalşda. Häzir topu 7-nji belgili oýunçy oýuna girder. Oýunçy çalşygy ýerine ýetirildi. Ikinji belgili şartlyk Agamrad uzak wagtlar oýuna girenok diýeni onu mädirki wagtda oýundan çykardy. Hem 7-nji belgili oýunçyny Kerwanyň oýunçysyny oýuna goýberdi. Tälimçi bu ýerde Tahir berdi. Ýöne ýalňyşlyk näme? Dowam edip dur. Ýalňyşlyklar kän gaýtalanyp dur. Azap 15-14. Ýurdumyzda tapyçyn sportuň bir näçe görnüşleri meşhurlygy iýe. Şol fanyna balbol boýunça milli ýygnymyň agzalary Merkezi Aziýanyň çempionatlaryna ýygyderli gatnaşýarlaryna, Merkezi Aziýanyň bir çägine geçirilýän ýarışlara, Aziýa iklimine geçirilýän ýarışlara ýygyderli gatnaşyp gelýärler. Ýöne Aziýa ikliminde esasy güýçlü döwletler bar, balbollu Iran Islam Respublikasynyň ören güýçlü milli ýygnysy bar. Bu milli ýygyny bir has üstünlik goýun bu ýerde ýene de gala
özünün 17-nji utugyny hormat ileşer bayram eder. Elbetde gala bugün bu oyunu has taýýarlykly gelenligini görkezýär. Inniki geçiriljek oyunlar hakkında belläp geçelim. Hormatly ileşler, kerwan inniki tapyrda elbetde diňji alışda hormatly ileşler bolsa, onu kerwan soňky tapyram duşuwa 16-16 yankı yerdäki 17-nji tuğ hasap almadylar. Kerwan inniki tapyrda diňji alışda bolsa, onu soňky tapyry ol ikinji aýlagyň soňky tapyryna galkynyş bilen oynar. Ine galkynyş bilen ýani özüne ýakynrak topar bilen öz duşuny geçirer. Ne kerwan öňe çykýar 17-16 Döwlet Ataýew bolsa öz topardaşlaryndan bir soňuna çenli oyunu alyp çykmaklaryny haýyş edýär. Ýöne peýdasy ýok. Ortaça depin bilen gala ýene de hasaby deňleýär 17-17. Gala kän öňe de çykanok, gala kän bir saýlanyp duranokda ne ol ortaça depinne oyunu saklaýar. Olar näme 3-0 hasabyndan maksat ýeňiş gazansa boldy. Olar kän güýç sarp etmeler, maksat şol. Sebäbi koýunlar omma. Olar ýa-ni birinji setde bir ýokary oyunu görkezdiler. Olar hatda 14 tukluk ara tapawdy döretdiler. Şoň üçin olara ikinji, üçüncü set bir has ursy, olar ýaly ulara tapaw döretmek gerek emdäl. Olar maksat ýeňiş gazanmaly. Ýakyn hasapda bolsun, bir ortaça hasapda bolsun, maksat ýeňiş gazanmaly. 3-0 hasabyna gala volleyball topary. Ene ýene de häzir görýäs toparyň 12-nji belgili oýunçusy Döwlet Ataýew. Oyun dowam edýär. Elbetde teknik hareketini aldy bu ýerde. Gala 18-18. Tälimçem näme? Birde topar öňe çykýar, birde deň hasap muşo depine saklanyp dur. Oğlum näme tälimçiňni öz boluşly oyun taktikasy. Sebäbi olar ýaly bir howlukmagam gerek gäl sebäbi ýam öz ardyly ýeňişine 3-0 hasabyna ýeňiş gazanmaga ýene de mümkinçiligi bar. Şoň üçin hem olar kän howlugany ortaça depine oyunu dowam etdirip durlar. Bu gedegine ýene de ýalňyşdylar. 20-19 hasap 20-18 bu ýerde volleyball meýdançasyndan topun taşyna çykanlygyny emin tasdiklady. Ol video gözükçülükde elbetde seredildi. Ýürüte video gözükçülükde de bu ýerde ýaş emin otur her bir pursatda gözükçülük edip eger jedelli pursat ýüze çykan ýagdaýynda desine ol her bir pursatda anyklap berýär. 22-18 ýene görülen häzir ýene kerwan tarapyndan batlar goý. Ýöne bu urgularyň ne topary bu çykynsyz pursatdan asla alyp çykyp bilmez. Ne ýeňiş näme? Galanky diýbem belki aýdywam bolar. Sebäbi ne bu ýeňişini 3-0 hasabyna ýeňişini bermese gerek. Sebäbi galkan bilen bolan oyunu 3-0 hasabyna tamamlan gala bugun kerwanyň 3-1 hasabyny utulmak isleýän. Olar 3-0 hasabyna ýeňiş gazanmak isleýärler. Ne şoň üçin hem 23-nji utugy toparyň 2 tuk gerek. Hasaby ýene de ne soňky tuklar oýnalyp dur, görülen 23-19 4 tukluk ara tapa batly boldy. Bu gedege urgu batly boldy. Ýaşyly KK ifadyna Halkara Nebitto Gaz Üniversitetiniň köpürlü sport toplumy bu ýerde sportyň bir näçe görnüşleri bilen meşgullanmak üçin giň şertler, mümkinçilikler döredilen. E 24-nji tuk diýmek soňky tugam gazanar näme? Öňe maýdypdyk ýene de bir gedekni taýýar. Nowaty ýeňişine 3-0 hasabyna ne gala bayram edip biler. Galada da belläpdik. Döwlet Anabaýew 1990-njy ýyly dogulany tejribeli oýunçylaryň biri.
ikinciye degen topun öňüne yapdy. Torok altaşdy. Şoň üçin utugam Kerwene berdi 21-24. 21-24. Eminler Kerwene utugy berdiler. Tabii o yerde torok altaşma bolonlugyny bellediler. Şol torun bir gabadyna kine çygyklary bu yerde altaşdy. Merkeze çydyga. Yok, oyun dowam edýär, oyna bermeli. Elbetde ýankerde ýalňyşlyk ýok asla. Ene-de Kerwen 22-24. Ne geçen sedam şeýle bolupdy. Biraz kem şeýleräk depgini alyp bardy. Gala, tonku tunum gadanya we 25-22 bun koynum gala 3-0 hasabyny öz peýdasyna tamamlaýar. Bizim gala karşıdaş toporunu da inni koyunu da üstünü gardyp edýär.